Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe arka dagly gahryman serdarymyzyň her bir ýurduň bagtyarlygy, awadançylygy, ösüp gelýän ýaş nesil hakyndaky aladalardan göz başalýar diýen ajaýyp jümletinden uğralanyp, ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň, orta günar okuw we orta bilim berýän mekdepleriniň talipleriniň we okuwçylarynyň arasynda sagdyn durmuş ýörelgeleri, zähmet söýerlik, arasa ahlaklyk ýaly häsiýetleri terbiýelemek, türkmen jemgyýetiniň bünyady bolan maşgala mukaddesligini gorap saklamak we hormatlamak, maşgalalaryň awadan ýaşamagyna gönükdirilen ösüşleri, üstünlükleri, pederlerimizden miras galan milliligimizi, däp desturlarymyzy, edep terbiýany, hemde Türkmenistanda gender deňligi boýunça hereketleriň milli meýilnamasynyň çäklerinde zenanlarymyzyň, ýaşlarymyzyň gender deňligi barada düşünjesini artdyrmak maksady bilen ýaş maşgala jemgyýetimiziň kuwwatly güýji duratly wagt nesihat çäreleri geçirilýär. Türkmenistanyň Zenanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň Kärdişi Arkaşygynyň milli merkeziniň guramagyna geçirilýän büyük maslahatlar netijeli we işçilik bilen tapawutlanýar.